Jın. Vah, yigit, men o köp bagtary garaşdym. Dinleýänim, boýna gel. Jın. Men boyun almalıyım. Men utuldum. Men yerin yüzünü en acayip söýýän gaýdym ýetirdim. Men diýbenden başga naplar esdim. En Melikany ähli ýarşlarda utupdum. Ýöne weziriň aýaly Zanozi Zafary şan köşkünne peýda boldy. O Melike bile bir zatlar apşyrdaşdy. Soň Melike sen toýdanyň men ýeketek haýyşymy ýerine ýetirmäge taýarmy diýdi. Men taýar diýdim. Onu köşküň aldynaky boz ýatan ýere bag et diýdi. Muny öňden arzu edýädim diýdi. Men sana bir gece gün pul yüzü berýän idi. İçi garganan. Ine şu ýerde men Melikeň haýyşyny ýerine ýetirip bilmedim. Men utuldum. Jın. Maňa mähriban obama akal etmäge kömek et. Men bu maskaraçylyga çyda bilmen. Men elimi galgadyp goýberdim. Şu boşlukdaky hemmeýeden bağlar göm-göm. Näme üçin sen menden ýeke gödegem ýemmek haýyş edem aga? Kakan maňa uny ödüň uwe. Erkek kişi ödetjek işlerini ödü başarmalydyr diýädi. Sen aýtsaň aýtdyň. Inni Melike näme aýdarkan? Men nirede? He, inni ähli zatlar dogry çykdy. Wezir Zanozy şapordagyn bu işler alar gokyň işdiýerler çyn ekenne. Seýgi pek bolmaly. Haýtam çykdy jagat. Sen ağaran saýgar bilen ha. Sere. Men bir ýigit üçin hemme adet biljek. Ýöne bu maňa ruhsat beren ama. O şeýle üçin hemme adet öýretmek isleýär. Enne bolsa men teň näme isleýän biletim gelýär. Ýöne şunuň aýt. Eger häzir sen öz toy meýilini tasdiklasaň, tagta miras düşer bolar ýaly. Men öz razyligim bilen. Hemem gyýdym Melike razylygy bilen. Men seni gyýdym Melike jana öýrendirjek. Öýlendirjek diýär. Hökümdar. Men häzir Melike bilen toy tutmagy razyçylygym berip biljek däl. Ya tüýüş bolaydy. Dursana. Vay gyýdym Melike jan. Durun. Dursaňyz lan. Men razy. Ýöne men kakamyň ak patasyny alasyň belýär hökümdar. Baştan şey diýim ele. Kaka? Mehmetcan, oğlum. Esselamu aleyküm hormatlyym. Wa aleykümselam. Çakım çak bolsa siz şu öýüň hojaýyny bolmaly. A men oğlum bolsa siziň mihmanyňyz. Aýtsaňyz lan hormatlyym, men oğlum siziň göwnüňizde zadyňyzda degäýine däldir däýärne. Takallar, nemi? Aýtsaňyz lan. Men Mirede. O meni tananok. Paşam gelmesek ýerde Men Şadaferi. Bir de men köşküm. A bu bolsa men ýeketäk gyýdym Melike jan. A sen oglum bolsa hormatly, akally mehman. Sen ak pataň almak üçin men gyýdym bilen ýaňy toyun toktatdy.
Men oğlumun Taylan bilen radylaşýan. Edepli, ekramly maşgalany öz ojagıma şatlyk bilen kabul edýän. Ýüren owy. Gelinimin ayağı düşsün. Ýene gadyrdan goý sen oglum ilki bilen tagtda oturup gördüm. Ol muňa halal ýarşdan münasip boldy. Gyýdym Melikam bolsa maňa miras düşer, agtyk berer. Goý şeýle bolsun. Bir zarçylary dünýäniň çar tarabyna uradym. Bagtyar Melikanyň hem Mämmediň toý dawaratyny goý dünýä zar etsinler. Men tabilimdakylar paçanyň mehmanlary üçin toýa taýýarlyk gördüler. Goý her bir raýat biziň toý şatlygynda şatlansyn. Sakallar, ýaşlary ikçek goýaýaly. Biz sizem bilen gurrun yetik ýaly. Ýör. Men sana şeýilge murkudy. Ýerim. Mehmetcan bilen Şahydy Melikam toýy 40 gece günlap dowam etdi. Şadada Mehmet bilen Şahydy Melike. Çigin çözmek üçin hemme barmaklaryny bile tutmagyň geregi ýok. Jyn, sen näme pikir edýäň? Beýleklerim ödeden işler üçin almytlaryny almaga wagt bolum hadýan. Wagt boldy jenap. Mehmetcan. Günahım bağışlayın Mehmetcan. Men sizin günäňizi geçip biljek däl. Sebäbi sizin her biriňiziň aýdan sözüňiz yalan. Men bu zatlara özüm şaýat boldum. Jyn, sen maňa hazyna eýeçilik etmäge ruhsat berýän. Ruhsat berýän. Tapılan sandıkta hazinani şehir gaznasına tapşırın da ila tarasına paylan. Bulary bolsa guýulary arassalamak üçin işe çekin. Bizim paçalygymyza gelýän ilçiler ýolly arassa guýdan suw içsinler. Äkidin bulary. He. Bizim günahımız ötürü. Hemmiz edeceğiz. Odan tankerde Hani olmadı ki. yuvaş olun. Bulary boş yerlerimizi tapşyrsak adaletli olur diýip pikir edýän. Dogrusy bağlary gülletmek üçin diliň bilen işlemän, eliň bilen işlemeli. Elimiz bilen işler. Sen garşyda gerek. Äkidin bulary. Indi men öz dostumyň hyzmatlary üçin serpay yapjak. Men sen üçin näme edip bilerin jyn? Aýdym aýt. Dinlejegin aýdym bolsun. Sen näme meni undaýdyňmy? Men sana isleseň asmana yıldızlardan boynuňa monjak edip takaýyn. Men sen laçynynda gezip edip görmege arzu edýän. Elbette sizin hemmäňiz bu bagty toýa gatnaşandyňar. Men bolsa bu jarly kitaby öz ýerine goýy. Bütün kitaby ata-babalaryňyza mokandy. Geljekde oğullaryňyz, agtyklaryňyz, olaň oğullara mokarlar.
Yaşazyk dostlar. Köp bilen geçmege bilen jariň asarynyň öz eliňizdeligine düşünürsiňiz. Dostum sever yaradırmış yalım